بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين صدق الله العظيم. 18 yıl bir rivayette 7 yıl. Hayf dörtü kâmda. Yıl, kış, tomuz, yaz, güyüz geçirmeli ha. Hudayime köp şükür deyip oturanmıştık. Peygamber Adem öyle. 18 yıl yan rivayete varaysak. 18 yıl sonra şeytanı bay vurnayan mamalış Eyyub Peygamber'e azırıp bolana. Malı gitti azmadı, mülkü gitti azmadı, oğlu gitti azmadı. Yirsinden marsam kan. Oho, denanatının üstünden marayın deyiptir. Şın bir denanatı yanına gezip deyiptir. Denanatının yanına yekerak vakt barıptır şeytan. Sen näme aşkalın döwründen aýlanıp men Eyyub Peygamberin Eyyub'un men denanatı da deyipdir. Hen sen malyňyz, size qadim baýdyňyz. Hen mülküňiz, hen jowallyk, hen owodallyk, hen falan. Inne aşgalle yaşama oğlum siz diýenne ýanky denana ağlamagy dürtdir. Ağlanma şeytan keyif etdir ha, bireme aýtýanyny kulak asýar. Ağlap bir ağlanıp şeytanı Eyyub Peygamberi kıygırtır. Ey Eyyub deyipdir. Haçan eteli Hudaý sana azap berip gelmeli deyipdir. Hem sana Hudaý rahmetmellemi deyipdir. Senden başkan görmeýärmi deyipdir. Derdi bölse bolmaýarmy deyipdir. Bizim malymyz gitdi, mülkümüz gitdi, gatnaş bilen boýdaşlymyz gitdi, dostlymyz gitdi, oğul gyýdymyz gitdi, oğlu da aýryşdy. Aşgaldanyda ýaşap bäs Hudaý goýmaýarmy sen derdiňi deyip ağlamaga dürtdir. Eyyub Peygamber aýdypdyr, hey ayal deyipdir. Sen şeytany inni alla napsyň o deyipdir. 80 yıl bay bolup geldik, 80 yıl mal mülklü bolup geldik, garip kasar gözleýän bolup geldik, bigat hoşlukda geldik. 18 yıl bolanda näme deýren wagty, şoň ýarsyna barana häzir deyipdir. Allah janyň imtihanydyr da beýtme deyipdir. Beýtje oduň ora ýok bol deyipdir. Bar deyipdir, sen o wagda aga deyipdir. Odal bir sen galyň deyipdir, sen näme biçim ödemekkä Allah Taala öz koplar deyipdir. Bar git deyipdir. Denanatı uğurluk kaydı vertir o bağaşın. Eyyub Peygamber yeka galyň. Adamdan ýany adam ýok. Emme iki dogany Eyyub Peygamberiň iki däne erkek dogany käde ýanyna gelip gitýänmişdikler. İki dogany gelipdirler görse aşgalla Eyyub Peygamber oti ennamyň eriň aqwaty. Oňa bir dogany bir obur doganyny aýdypdyr ýuwaşaňrakdan. Eyyub Peygamber eşitmer miqadip. Falani deyipdir. İşte ay muhim kelime. Falani deyipdir. Eyyub özüne Peygamber diye ay şilawır iyidilli adam diye olmalı. Peygamberlik ad dursun. Şila ödür teleki adam olmalı. Allah Teala şu derdişini beripdir deyipdir. Bunda Eyyub Peygamber eşitaptır da. Eyyub Peygamber häzir şidire kefe eşitmeýärmişdi. Mun tahammül etip bilmeýändir, mun göterip bilmeýändir. Peygamber adam da şi Allah Taala'nın gözünden kaçan adam bolmaly diýipdir. O iki doganyň biri. Ýoksa ey min sabryny görüm. Allah Taala'nın berýän sowgadyny edip duruşyny görüm diýip dert almalar. O jere dert almandyrlar. Ha işlawr öýdür pes adam bolmaly. Allah Taala şuna şizire dert berýär diýenne Eyyub Peygamber secdaga şini ýykylyp Hudaýa Hudaýa inha ayat. Ve Eyyub iz nada rabbahu anni massani ad-durr ve ente erhamur rahimin. Secdede ağlamağa durupdur Eyyub Peygamber. Hudaýa maňa şefa ber diýipdir indi. Sen rahmet ýerrägi meni dertten gutarmasam kelläm secdeden men atan galdyrjak diýipdir. Hudaý Taala azamatym menen taňa şefa berýär diýipdir, kellän galdyra diýipdir. İnşallah ne forum şefa tapşy 23-nji parada öwümizden geler. Qur'an-ı Kerim'in öz kıssası bolup şonna hyzmatyna da ýetirer. Guli aly bolup owadan Eyyub cennetten çykyp gelenýär ýalpylapdy. 18 yıl dert göterenden tamam. Beýrekde oturup berdi. Häzir oba barmandy. Oham denanaty oba bardy. Denanat ýanyna gidende şefa tapdy da. Oham denanatı ağlap, "Vay meni wer 18 yıl arkam alyp geldim, şeytana ağlan epper qaydadım o" diýipdir. Ýortup qaydypdyr, gelip görse aşgaldaýynda adamsy ýok. Meňürmädirdir, ağlama, aşgallar dörmädirdir. Şo bir içinde helak bolup öl qalmy qadiýan bolmaly. Ağdary berdir.
Eyyub peygamber yukarıdan kıygırıptır. Ey denana näme özleýän diýipdir. Oňam ýaňky denana saýdypdyr. Bir meril ol dertli il halkyň bir äpberen bir adamym mady? Şonu tapamak diýipdir. Eyyub peygamber aýtdyr, görsem tanýardyňmy diýipdir. Görsem tanýaryn, ol ýakasy belli tanylman boljak adam däl diýipdir. Bütün derdiň içinde ennany eriň akdy diýipdir. Bäriň gözde tanyýsaň diýipdir. Gözläpdir. Eger ba bolsa, sag bolsa saňa meňde eşitdi, men öýdim şo diýipdir ýa-ni Eyyub peygamber. Allah taala maňa şifa berdi, hoşluk bilen il günne gaşyn ýene öwrülip bardylar. Ine Allah taala näme diýär? Fastejabna lehu fekeşefna ma bihi min durrin. Kudretim menen şoňa şifa berdim. 18 ýyl dertden soňra, ennamyň irin akyp kirim dolandan soňra. Ve ataynahu ahlehu ve mislehum ma'ahum. Odal 8 ogly bolsa 16 ogly etip berdim diýipdir. 16 ogly bolsa 28 ogly etip berdim diýipdir. Näçesi bolýan bolsa 30 etip berdim diýipdir. Näçe oglydy bar bolsa 2 etip de berdim öz tarapymdan rahmet edip we tamam adamlara dert bolsun diýip. Ine bir de Allah Taala aziz bendesi Eyyub peygamber öýde. Mahtumul işan näme diýär? Zati egirler dönmedi. Zati egirler gönmedi. Asli dogurlar dönmedi. Eyyub'un tenini qur diýdi, iblis şonça degip geçdi. Ora mahtumul şan yetikmişdik. İblis şoňa bay degip geçdi. Ýa-ni bilen adyrjak bolup geçdi, emma adyra bilmedi diýipdir.